Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň şu sanyna Mary welaýatynyň medeniýet hepdeligine badalyg berilýär. Türkmenistan Hazar sammitine taýýarlanýar. Türk serialynyň türkmen aktrisasy Demir ýollary 086 soragy jogap gullugy döredildi ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleň seredip geçelim. Mary welaýatynyň medeniýet hepdeligine badalyg berilýär. Şu güni Mary şäherinde ruhyat köşkünde medeniýet hepdeliginiň açylyş dowrasy geçirildi. Oňa bu hepdelige gatnaşmak üçin paýtagtymyzdan we ýurdumyzyň ähli sebäplerinden gadymy Mary topragyna ýananan medeniýet we sanat işgärleri gatnaşdylar. Dawara ruhyat köşküniň öňünde ýaýwanlandyrylan sergi bilen badalyg berildi. Onu yurdumyzyň welaýatlarynyň we Aşgabat şäheriniň aýratynykda şekillendiriş we amal haşam sanat eserleriniň, muzey gymmatlyklarynyň, türkmen milli saz gurallarynyň, kitap we neçür önümleriniň sergileri synlanýar. Köşkün esasy zalynyň dawaralar hormatly prezidentimizin medeniýet hepdeligine gatnaşjary iýerilen gutlugynyň okulmagy bilen başlandy. Dowlat başlygynyň gutlugyny uly tolgunma bilen we el çarpyşmalary bilen garşylan dawara gatnaşylar soňra bu ýerde ýaýwanlandyrylan konserde tomuş etdiler. Hepdelik şu gün öz işini Mary mehmanhanasyna geçiriljek. Köpçüliklerini habar beriş terişleriniň halkara hyzmatdaşlygyna orna atly video gatnaşyk arkaly halkara media forumy welaýat kitaphanasyna dörejlik işgärleriniň we şahyrlaryň gatnaşmaklaryny arka dagyň dowamaty dowamdyr atly iş masagady we şygyryýat agşamy Kemine adynaky dowlat drama teatryny we eşleriň çykyşy hemde Türkmeniň Agoý binasyny Aşgabat şäheriniň we Ahal welaýatynyň medeniýet sanat satlarynyň konserdi bilen dowam etdirer. Türkmenistan Hazar sammitine taýýarlanýar. Şu ýyl ýurdumyzda geçirilmegi meýilleşdirilýän esasy halkara wakalaryň biri Hazar ýaky dowlatlaryň başlyklarynyň 6-njy sammitdir. Şol sammitde taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň prezidenti Iran Islam Respublikasyna amal aşyran resmi saparyny özüniň Iranly kerdeşi Sayyid Ibrahim Raisini bu sammitde gatnaşmaga çagyrypdy. Şonuň iýi süri Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Iranyň Daşary işler ministri bilen telefon arkaly söhbetleşigi boldy. Şol söhbetleşikde Hazar sammitini maslahatlaşyldy. Ine dün Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Meredowyň Russiýa Federasiýasynyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen telefon arkaly söhbetleşigi boldy. Russiýanyň Daşary siýasat edarasynyň habar bermegine görä, telefon söhbetleşiginiň başynda taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini, Türkmenistanyň prezidentiniň goloýda amala aşyran saparyny, şeýle hem 6-njy Hazar sammitine taýýarlyk görmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Türk serialynyň türkmen aktrisasy Goloýda türkmen pehlwany Türgeni Dowlatjan Ýagşymyradowyň Türkiýanyň ATV teleýaýlymyna ýaýlyma berilýän Kuruluş Osman teleserialyny keşip janlandyryndigi barada habarlary okuwçylar köpçüligine ýetirdik. Ýöne görüp otursak bu teleserialy ozallan bäri ençeme seriýada keşip janlandyran başga bir türkmen gyzynyň bardygyny hem bilip galyk. Ol türkmen gyzymyz Gözel Rawşanowadyr. Atawatan Türkmenistan halkara jurnal hökümne Gözel Rawşanowa bilen onuň Instagram jemgyýetçilik torundaky hasabar arkaly habarlaşdyk. Oňa bir neçe sowallar bilen ýüzlendik. Ol hem biziň sowallarymyza uly höwes bilen jogap berdi. Gözel bu türk serialyny 49-njy seriýadan bäri keşip janlandyryp gelýär. Häzirki wagtda bu serialyň 98-nji bölümi ýaýlyma berildi we möwsümleýin arakesine çykyldy. 1995-nji ýylda doglan Gözel Rawşanowa 2012-nji ýylda Türkiýe Respublikasyna barýar. Ol Türkiýe Respublikasyny sungat ugruk boýunça bilim aldy. Gözel Istanbul şäherindäki Istanbul Aydın Üniversitetiniň şekillendiriş sungat fakultetinde drama we aktyorluk bölümini tamamlady. Häzirki wagtda ol şol üniversitetde sahna sunugaty boýunça aspirantura okuwyny dowam etdirýär. Demir ýollary 086 soragy jogap gullugy döredildi. Demir ýollary açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti tarapyndan halyk köpçüligine hödürlenýän esasy hyzmatlaryň biri ýolagçy gatnatma hyzmaty bolup durýar. Şeýlelikde bu hyzmatyň gerimi barha giňeýär. Hemde hiltaýdan ýokary derejeleri eýi bolýar. Bu arada Türkmen demir ýollary.go.cm internet neşrine habar berilýär. Demir ýollary açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti tarapyndan Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň ýardam bermeginde ýurdumyzyň eslendi künjegini otlyda syýahat etmege isleg bilen ýan müşteriler üçin soragy jogap gullugy döredildi.
Her bir müşteri 086 gysga belgäjen aýlamak bilen ýolagçy peteklerini satyn almakda. Ýolagçy otlary barada hemde ýolagçy wagonlarynyň aýratynlyklary barada özlerini gyzyklandyrýan maglumatlary tez wagtyň dowamyna sorag jogap gullugynyň operatorlaryndan anyklamagy mümkinçilik alar. Ine mähriban müştaklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim. Malaziýanyň premier ministri Türkmenistanyň dowlat taragatny şaklaryny potolandyrmaga taýýardyr. Özbekistan bilen Azerbaýjan bilelikdäki maýy goýum gaznasyny döredir. Elektrik ulaglary üçin Hataýda zawod gurular. 22 iyun Yıldızlar Näme? Günlük teleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mähriman müştaklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'dan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň indi sanna görüşýänçek, hoş sag bolun.